Salam dostlar. Bugün Xitay barada yeni bir video. Dostlar bugün Xitay barada bize tanış, gen alıcı, ayılgans, käbirdatlar barada gurrun edelim. İlki bilen Xitay diwarынан başlaýar. Xitay diwarının tarihi 2000 ýyldan gowrak mundan öňe çenligi diýe. Xitay diwarının näme üçin gurulanyny barada häzir adamlaryň, tarihçilaryň bir näçe pikirleri bar we bulardan iň dogry diýip tappanýan iki sanysy. Birincisi biziň atalarymyz bolan Hunlardan, ýani Hun döwletinden, Xitayçada Xiongnu diýerler. Xiongnudan goranmak üçin, ýani olardan gelýän, olar Demirgazda ýaşaýar. Demirgazdan gelýän hopdan goranmak üçin salypdyrlar. İlkinji başlayan ýerde şu atky Pekinin gündöwür taraplarından başlaýar. Ýani okeana dogry, deňize dogry tarapdan. Sonra hakikatdan hem Demirgaz tarapyny dolu diýen ýaly kurşap alýar. Gün orta tarap gitýär. Demirgazdan gelýän hop we gün batardan gelýän şolardan goranmak üçin salynan ýerine sessek hakikatdan hem Hunlardan goranmak üçin salynan ýalak bolup görünýär. Ýöne ýene bir sebäp bar. Xitaylar ilki döwürlerde diňe bir Xitay döwleti ýaly ýeketäk bir döwlet bolup däller. Çin hanlygy, Han hanlygy, ýene Tang hanlygy, Ol hanlygy, Bul hanlygy şolar ýaly köp hanlyklar bolup ýaşaýarlar. Aýdyşlaryna görä Xitaylar ýani Xitay hanlyklary öz aralaryna oňuşmaýanlygy üçin Demirgazdaky, iň Demirgazdaky bir Xitay hanlygyndan goranmak üçin gurulanyny aýdylýar. Dünýäm 21200 kilometre bolay. Bu 21200 kilometrlik bir beýik diwary 1 ýylyň 2 ýylyň içinde ýa 5 ýylyň 10 ýylyň içinde salmadylar. Munyň üçin 10 asyrdan gowrak 1000 ýyldan gowrak we taşlapdyrlar. İlki bir bölüm bitirýärler, soň ýene bir bölüm bitirýärler, soň ýene bir bölüm bitirýärler. Şeýdip iň soňundan asly bölek, soňra aralaryny sepläp ullakan bir Xitay diwaryny örtdirler. İkincisi, häzirki ulan oturan YouTube'uňyz ýa-da Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter ýaly sosial medialar we messengerler Xitayda bloklanan, ýani olanma mümkinçiligi gaty gysylan. Xitaylaryň öz önüm bolan TikTok hem bloklapdyrlar. Bular ýaly messengerlaryň ýa-da sosial medialaryň öz hersiniň bir alternativi bar. Mysal üçin Google derek Baidu'ny ulanýarlar. Tutuşlygyna Xitayça we Google ýaly daraýjy hyzmatyny etýär. Instagram ýaly daram edilmegde şeýip biljegimiz, ýani Xitayça Weibo diýip bir platforma bar. Yani bilen bir sosyal medya platforması. Yine şoňa her bir sosyal medyanın ya da messenger'ın bir alternativi bar diýen ýaly. İnternet nähili, internet ören güýçli, petsel. Senik yerde nomeryňa puluny telefon salyp bilseň, internetiň işläp dur. Elbetde bular ýaly bloklanan hasaplary, bloklanan platformalary, messengerler ulanmak üçin ýene VPN ulanmak gerekli. VPN ulanyp ählesin diýen ýaly açyp ulanyp bolýar. Yani hasap açmak isteyen halında Xitay nomerleri bilen käbir ýanky ýaly platformalaryň üstünden hasap açyp bolmaýar. Üçüncüsi Xitaylaryň aglaby bölegi, birinji ýalar. Yani çörek biziň üçin nähili mukaddes bolsa, biziň üçin nähili kyn günlerimizde garnymyzy doýurup bizi halat eden bolsa, nähili mukaddes gowda tasappanýan bolsa, birinçi Xitaylar üçin edil şolar ýaly. Elbetde olar ýaly gadryny ýitiren bolup biler, bir ýöne edil biziň uruş döwrüne ýa-da gariplik, açlyk döwürlerini çörek bilen oňup gezişimiz ýaly edil Xitaylaryň bir wagtlar birinçilen, ýani tüwü gaýnadyp, şoň bilen öz açlyklaryny gidirenler. Ýene-de bir zat bar Xitaylar bizde nahar ýediňmi diýilmeýär, çörek ýediňmi, nan ýediňmi diýip soralýar. Edil Xitayda da şolar ýaly nahar ýediňmi diýip soralmaýar-da, birinji ýediňmi diýip soralýar. Dördünji, Xitaylar uzak ýaşaýar we öz ýaşlaryna garanyňda hat ýaş görünýärler. Bu näme üçin bolýar? Esasan meň pikirimçe Xitaylar hemişe hereketde bolýanlygy üçin, bedenini berkitýänligi üçin, hatda ýaşly bolsalar hem öz bedenlerini berkitmek üçin bir özlerine hobby tutýanlyklaryny we çağlykdan ýa bir basketbola, futbola höwetlendirip çağlaryna beden berkitmek öwretýänlikler üçin özlerim ýaşmyly, kiçi diýmän, köpçülik bolly ýa adlyk bolly, olar ýalatlar diýmän, köçelerde tans etýänlikler üçin ýa-da köçede algaýanlyklar üçin, arkaň ýaşaýanlyklar üçin geyinip bilen dar bolsun, giň bolsun, ýa bolmasa uly bolsun, kiçi bolsun, balak bolsun, uzun köýnek bolsun, näme bolsun, arkaň giyip, arkaň özüni duýup bilýänlikler üçin has uzak ýaşaýanlyklaryny düşünýän. Ýene de elbetde iň esas sebeplerinden biri nahar ýanwatlarynda ýağ bilen gowurtmaşlanyp ilen naharlara az ýýärler. Muňa mysal edip, et pişiren mahallaryna da ýağ ekan gowurmaýarlar ýa-da başga bir zatlar eden mahallaryna da
yağa kän gowurmaýarlar. Eger yağa gowuran ýagdaýlarynda da bunu az ýemegi özlerine gowulup bilýärler, ýani köp ýemegi özlerine ziýanlygyny düşünüp bilýärler. Ve ýen zatlar hem käbir et önümlerini gaýnadyp, suwun içinde gaýnadyp ýa şolar ýaly ýanlyk üçin kändir bişmedirek zatlar ýalar. Göw önümlerini hap köpräk ýemege çalışýarlar. Şoň üçin hem ýaş görünmek görni we özleriniň janlarynyň bedenleriniň sagdyn bolmaklaryny sağlaýar diýip pikir etýän. 5-njisi Hytaýda kullanılan dil dialektlarynyň 300-den gorak sany bar. Her şäheriň, her owanyň, her etrawyň halatlarda garlar bilen ýaşlaryň gepleýiş dialektlary bir meňdeş bolmany bilýär. 6-njy nagyt pul ulanylmaýar. Şerde gedip gören adamlaryň içinden haýsyndan sorasaň ýanlaryna bir köpük ýa-da kagazy pul ýetýär, ýandan pul çykmaýar. Hemmesi telefon naky gapçyklaryň içinde. Yani WeChat adly, Alipay adly 2 sany platforma bar. Ingesat 2 sany, ýene başgalarym bar, ýani kartyň birikdirýän we hemme puluň şol gapçyklaryň içinde bolýar. Ve istenlik bir baran ýeriňe, isle oýnamagy bar, isle bir zat satyn almagy bar, isle iýmäge bar, isle ýatmagy bar. Hemmesi hem telefon arkaly töleg edilýär. Nagyt pul ýok. 7-njisi ýaşyl papak. Adamlar ýaşyl papak giýmeýärler. Näme üçin? Ýaşyl papak giýmek seniň ýan ýoldaşyň ýa-da sevgiliň saňa bewapalyk eden bolsa, saňa şonu bilenler seni ýaşyl papak giýäy. Endi sen ýaşyl papak giýseň bolýar diýen manyda. Şoň üçin hem köp adamlar ýaşyl papaky giýmän bilýärler. 8-nji Hytaýdaky adamlaryň ýaşaýyş ýerleşimi. Hytaýyň gündowar tarapynda, ýani häzirki men ýaşap gören tarapynda Hytaýlaryň 94% halk ýaşaýar. Günwatar tarapyndan bolsa, galan 6% adam ýaşaýar. Ullakan giňer 6% düşýär. Yine bir yerine de 94% düşer. 9-njy Hytaýyň sagat zonasy dostlar. Hytaýyň sagat zonasy bir hili örengiň. Şular ýaly uly territoriýasynyň bolmagyna garamazdan 2-nji sagat zonasy bar. Bu da elbetde sagadyň üýtgemegine getirýär. Mysal üçin gündowar tarapynda akşam sagat 6-da 6:30-da zatda gün batjan bolsa, günwatar tarapynda, günwatar nokatlarynda akşam saat 11-de 12-de örekler şolar ýaly sagatlarda gün batmy ýaşalýar. Arasyndaky tapawda seredin. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda 2100 kilometr araçak bar dostlar. Ve bu araçagyň hem 2 saat araçagy bar. Türkmenistan sagadynyň Türkiýanyň sagady 2 saat aýyrda. Hytaýyň araçagy, ýani Hytaýyň günnowaryndaky nokatdan Günwatarnak nokada çenni 5250 kilometr aralygy bar, 2 ýarym etse. Ýöne günnowardaky nokatdan günwatarnak nokadyň sagady deňişle edil şu ýerde häzir sagat 2 volt geçti, 2:15 günörtan. Günwatardaky nokatda da sagat şu wagt 2:15. Sagatlar deňem bolsa, günwatymynak sagatlaryň tapawdy 5 sagatlygy gaty uly tapawut. Yani men tom saatlary bu ýerde akşam sagat 7-de gün ýaşaýan bolsa, gün batmy bolýan bolsa, saat 9-da 10-a ýa men uklap bilerim. Aýona günwatar bölümlerine, ýani häzirki Uýgurlaryň ýaşaýan bölümlerine saat 11-de 11-den soňra gün batymy bolýar, gün ýaşa. 11-den soňra gün ýaşandan soňra ýene-de gönümli uklap bolany 1 saatlap, 2 saatlap güýmenler, aýlanlar. Ondan soň saat 1-2 aýdyşlaryna görä saat 3-e 4-e çenli hem ýatylman, ondan soň ýatylýarmyşyn. Iň soňky 10-njy ýymydym Hytaýdaky çağalaryň sany. Bu elbetde köpleri gyzykandyrýan bolmagy çemeli. Mundan yani 2000-nji ýyllardan öňkü bolan düzgünlere görä Maşgalada iňkän bir çağa ruhsat berilýärdi. Gyý çağa bolan ýagdaýynda gyý çağany öldüripdirler, aýrypdyrlar. Çünki ogul bir hemme ýerde diýen ýaly, ähli kulturalarda diýen ýaly bir milletiň bir hojalygyň dowamy, yani dowamaty. Şo sebäpli hem şu wagt Hytaýdaky gyýlaryň sany oglanlara garanly hatlyk aýdylýar. Bu da oglanlara gyýt etmezçiligi döretýär. Häzirki döwürde buny ýaşaýarlarym. Şoň üçin hem Hytaýdaky LGBT'leriň sany hat artýar. Häzir bolsa olar ýaly bir çağa düzgünler aýryldy. Egerde isseseň 2 çağa, 3 çağa dowurup bilerdiň. Sen näçe çağany ýetişdirip, olary saklap, ulandyp kemala getirip bilseň, näçe çağa bolsa-da ýetişdirip bilersiň. Ýöne indi Hytaýlaryň özleri köp çağa dowurmak isleýän oklar, Hytaýdaky ekonomika ýagdaýlary, adamlaryň köp saat islemeleri sebäpli çağalaryny o ýerde okatjak, bu ýerde okatjak, onu geýdirjek, muny geýdirjek, şolar ýaly isleýärleriniň köpelmegi bilen we çağalaryň deňduşlary ýam ýokary derejelerde, mekteplerde, zatlarda okap, gow ilim alyp, bilim alyp gezýänlikler üçin beýlekler hem
öz çağatynyň şolar ýaly bolmagyny isleýärler we olar ýaly edip bilmejek ýagdaýlaryna da çağa dowurmakdan ýüze gürýärler we çağa dowurmayan ýaşap ýören Hytaýlar, maşgalalar hem ba. Hytaý baradaky tanış, geň, aýylgans käwirdatlar bilen tanışdyk dostlar. Ýene-ki videolarda görüşýänçäk özüňize gowy seredin.